daşyna gelibersiňiz. Orňydan taýynlyk görmeli. Ýaly süýjülik tort gowşurmak üçin Farida dadasy. Garýagdy aga. Hormatly toý gözde garaşýar. Geliň unda bir degişli maşynyň toýumyzy dowam etdireliň. Ähli säher öýär gelin gyzlary. Sapsim ýatdan çykardylar bizleri. Mujikler taryp edip sizleri özüm bir zat diýäýmesem boljak däl. Toýda nahar bişirýänem erkek. Agyr ýüki düşürýänem erkek. Harby armiýa gidýänem erkek. Hatda pensiýany berýänem erkek. Kärine ussat mujiklerimiz ýaşasyn. Gelni mata diýse erkek tapmaly. Hojalyk diýip gije-gündiz çapmaly. Özi jaý salmaly, özi ýapmaly. Sezonda banka gapak gapmaly. Uniwersal mujiklerimiz ýaşasyn. Ýene degişme goşgymyzdyr. Farid Diýaz Toýlaňty Märek bolsun. Söz gezegi sizde. Salam ýakyndan we uzakdan gelen gadyrly myhmanlar! Menem şu pursatdan peýdalanyp Ýasin janyň musurman sünnet toýuny hem-de doglan gününi gutlaýaryn. Gutlamak bilen işlerinde üstünlik arzuw edýän. Sözümiň soňunda süýjülik tortumy gowşurmana rugsat ediň. Söz bereniňiz üçin sag boluň. Berekella sag boluň. Eden ajaýyp arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ýerine gowuşsyn. Gowşurýan toý sowgatly gutly märek bolsun. Ýasin diýip bu gabarmaga eşidýäs. Balsagat aga. Gülara meňizlerim. Orta baba haýyş edýäs. Siziň tort kesmek üçin. Balsagat aga. Zemort aga haýyş edýäs. Ogul gyzyň hözirini görmeklik nesip etsin, nesip etsin adamlar. Ojagy sag-aman örmeklik nesip etsin, nesip etsin adamlar. Geçmişiňe geljege ynanmak, topraga tagzym edip sygynmak, Allaň beren amanatyny ulanmak nesip etsin, nesip etsin adamlar. Gep-gybatdan, dawa-jenjelden daş bolmaklyk, her bir işde nusga bolup baş bolmaklyk, bir-bire göwün sokup hoş bolmaklyk.